Tevhili malumatlarda Oral Muhammed Bäşimov hakkında. Oral Muhammed Bäşimov, Türkmen sportunun canı ruhayeti. Ol Türkmenistanyň atalynan sport ustady. 1995-nji ýyly bolsa, Oral Muhammed Bäşimov 60 kg agyr derejede dünýäniň iň güýçlü boksçylarynyň 10-uny ýerýär. 1999-njy ýylda ol kickboxing bilen meşgullanýar. 2001-nji ýylda dünýä çempiony. 2003-nji ýylda bolsa dünýä kubogynyň çempiony ýen ada manasip bolýar. Oral Muhammed Bäşimov Irlandiyada, Awstriýada, Italiýada, Amerikanyň Birleşik Ştatlarynda 4 gelek gümüş medalynyň eýesi bolýar. Gresiýada we Fransiýada geçiren dünýä çempionatlaryna 3 gelek bürünç medaly almak başarýar. Garaşly döwletleriň arkadaşlyk çempionatynda bolsa 2-nji orny ýeler. Häzirki wagtda Oral Muhammed Bäşimov Aşgabatyň Sewşeň 50'ler sport klubunyň ýol başçysy hem tälimçisi.